Söýüşip aldym-da men muny. Soňam türme boldy. Allatagala synap görýär-de durmuşda. Owsar atdyň meň boýnuma. Düşünýän çynyňa oýnuňa. Bar ot ber diýse goýnuna. Bor diýýän Gurbanjemala. On ýyl türme agyr degdi. Allam bizi synap gördi. Perişdeler giňlik berdi. Zor diýýän Gurbanjemala. Päk söýgimizi haklady. Der döküp çagamy ekledi. Ojagymy aman saklady. Zor diýýän Gurbanjemala. Atabally şükür edýän. Gözlerine dogry bakýan. Ýanjygynda dyza çökýän. Çaý ber diýip Gurbanjemal. Oturyp gelen nädip türmede. Hawa ýaňy aýtdy. Indi ýene bir goşgym bar. Murgaba bir gezek çagyrdylar gitdik bir tanyş oglanlar toýa bolup. Şonda biri sorag berdi. Pata däl, pata we toý däl. Palatada. Magtymgulyny köp okaýamyň diýdi. Hawa. Aý Magtymgulyňkyny üýtgeden ýaly bolup dur diýdi. Üýtgeden ýaly däl-de Magtymguly täsir edýär maňa diýdim. Maňa kä täsir edýär. Ylymym ýok. Kör zehin men diýdim. Hudaý ýöne beren Magtymguly şaň güýji bilen diýdim. Aý meňzäp dur-la birhili ogurlan ýalam bolup dur zat diýdim. Men bir goşgy aýdaýyn diýdim. Şuň Magtymgula meňzeýän ýeri bar bolsa aýdyp ber diýdim. Durmuşda ýa eli degen. Aýt. Kakam paýyr ýogaldy, kyrky geçenden menem kasam urlup türmä düşdüm-de. Yzda bir kakamyň aýal dogany fronta giden, şol öýde otyr, birem şu-da gyzym bile. Üç bolyk galdy, bir gyz, enesi, birem garry gaýynenesi-de, gaýynekejesi-de. Pelek ýol bermedi. Her bir işimde. Ähli hossarlarym üýşdi daşymda. Atam öldi ahyrzaman başymda. Atam menden, men atamdan aýryldym. Indi başyndan geçen ykbal-da, biografiýaň bolýar-da. Getirip dykdylar ýeriň teýine. Zyndan diýip at berdiler öýüne. Gonmadym men çagamyň boýuna. Çagam menden, men çagamdan aýryldym. Bu gün hat ýolladym siziň huzura. Ähli hossarlary goýdum azara. Öý hossarsyz meňzemesin mazara. Öýüm menden, men öýümden aýryldym. Peşana Leýlin obamyň ady. Ýakdy meni şo gün ýalançyň ody. Indi görmek barmy öý diýen zady. Ojak menden, men ojakdan aýryldym. Ataballyň sözüni eşdiň halaýyk. Dokuz ýyl zyndanda dol ylaýyk. Durmuşyň jebrinden men boldum maýyp. Saglyk menden, men saglykdan aýryldym. Ykbal-da, biografiýam-da. Näme bolup, näme ýazypdyr. Esasy düýşde ýazylan şu ýaňky goşgular Gülle Türkmenistanymam Büzmeýiniň türmesinde daňdan sagat dörtde düýşümde ýazylan goşgy 87-nji ýylda. Şu wagt kowus gelýändik bu Kiýew Türkmenistan bar bu ilerki Kiýewimiz. Düýnüň günem gelip gitdi sorap gitdi bu. Ola üstümde ikinji etažda ýatýar kerewatda. Menem aşagynda oýandym welin düýşümde ýaryşda goşgy ýazdyk. Bir giden şahyr bolup. Birinjilik ýazyp çykdym ol. Ynha men-ä ýazyp boldum diýdim ol. Indi oýandym welin çyra ýok-da, ornuna söndürýärler-dä türmäň çyrasyny. Başujumda tompuçgaň üstünde zawutýar dur-da pagta bile otlap ýazyp otyrdym ol. Iň soňky topragyna ýetdik welin. Eý, Ata molla! Hä. Näme därlän ýaly näme ýazýaň-aý porsadyp diýipdi. Gowusmy? Hawa. Düýşümde goşgy ýazdym-a şony kagyza geçireýin diýdim ol jagg edip gitdi-de, iň soňky topbagy soňundan geldi-de, iň soňky topbagy. Atabally ynanýar sözleriniň jaýlygyna, Külli türkmen göz ýetirdi topragynyň baýlygyna. Dünýä dursun parahat, ene guwansyn ýuwlugyna, toýuň baky sowulmaz. Şol bar üç ýyldan soň Sibirde ýazdym şony.